Salam gadirli vatandaşlar, salam ähriban iyleşler. Salam gelin ýylar, sizem bu gepleşige geleniňizi hoş geldiňiz bu gepleşigimize. Bugünkü biziň temamyz ýanky şu dögürki ýaşlaryň näme üçindir öňkü dögürki ýaşlardan tapawutlanýanlygy, bularyň terbiýetiniň näme üçin başgaça üýtgänligi, ýanky aýdaly öňkü dögürlerde Soýuz döwürlerini ýaşlar haýsy общественный köpçülik transportlaryna minöňde de awtobus ýeriniň turup yer bererdiler da. Garry diýse şo el taýakly ýa bir gowruli aýal görseler ýa el ýükli aýal maşgala erkek maşgala erkek kişi görseler ukman turup ýaşlar çagalar yer bererdi. Şu 10 ýaşly bolsun 15 ýaşly bolsun tapawut ýok ýerinden turup yer bererdi. Şolar ben şu döwürde menen ýaşan adam özümem nähäli häzir etjendem общественный şu ýanky alaky poýuz bolsun, elektriçka bolsun, ulu şäherlerde elektriçkalar bolýardy. Ýa bolmasa awtobus bolsun, ýokman turup yer berýärdim-de. O men общественный transportda gedemsoň. Inniki häli häzir de bolýar käme minmeli bolýar elektriçkalada, olin indi döwürlerde, bu döwürlerde olar ýaly zatlar galyp gidip barýa, şu zatlaryň sebäbi nämede görýäňiz? Ine gelinler şuň bir şular hakda ýaşlaryň öňkü terbiýet hakynda birazjyk gurrun etsek diýenne. Malika abla sizden başlaýaly, şu zatlary nämede görýäňiz? Ene atalarynyň terbiýetini görýäňizmi? Ýa ene atalar çağlarının ayrı düşüp başkalar terbiyeliye, babalar, mamalar terbiyeliye, öde ecesi kakaz değerli ya komşularda, daydalar, tanışlarını terbiyeliye. Şu zatlardan gelip çıktım. Ya bir döwürün şeyle enni jistok döwürde yaşayak diýip aýsaňam bolýar da şu zatlar täsir edýärmi? Siz näme de görýäňiz? Salam vatandaşlar. Salam gelmeýler emäňde. Sağ olun söz vereniňiz üçin. Onu çaryna şu mesele gaty menem haçandan bäri biz bakoýt edýän mesele. Biziň döwrümizde biz en atamyzdan alan görürlämedi, şolaň bize öwreden zatlaryny alyp gelýärdik, öz çağlamyzda da şolary öwretýärdik. Indiki en atalar bilemok odundan mı demirinden mi diýen ýaly gaty çağlar bir tertip ýetişýär biziň gelejegimiz o çağlaryň eline ananmaly biz. Gaty özünden ola hormat, özünden kiçä söýgi bermäni bilen ok. Gep gürleşende de özünden olu bilen ýaly gürleşmäni bilmeýänlerim kän. Mysal üçin awtobuslara, metrobuslara minýän, turup özünden garryny görse, ýaşly ýa bir ýanky aýdyşyňyz ýa gowrela ýa çagala ýa orta ger aýarlygyň şu taýda otur, gel daý otur diýip özünden bilip yer bermeli, olun gözüne mölerdip ya telefona güýmen oturanlar ya da gözünü ýum ya da oklar kişi bolup gidip barýar. Şoň bilen men görem okteni diýen ýaly mana getirýärler-de. Şol en atalaňam terbiýesi, mektepde molumlaňam terbiýesi, terbiýesi diýen günäsi, jemgyýetiňem günäsi aslında. Çağany mektebem terbiýelemeli, deň terbiýe bermeli, en atada şonu molumlar gollap terbiýe bermeli, jemgyýetem gören ýerinde şolaň ýalňy şäherletlerini düzeltmeli. Şu etýäniň bolanok diýmeli. Çünki biziň çağalarymyz olardan önünde ondan nähilek terbiýe aljak. Şonu görseň, şonu gözüňe getirýän ol howpdur ýa adamy. Gaty içinde hatta şeyle özleri utanman gurrun verýärler. Men gurrunda şol ýaly ýaşlar bilen bolýar. Bizem oğlumlarymyz urýadyk diýerler. Şol ýaly şo derece ýeten ýaşlanmaz waka biz olara gelejegimizi ananyp bilmeýäs. Mene şeýle düşünýän. Ol moğlum saňa ilk harpy öwreden, saňa edep terbiýe beren moğlum ol. Sen onu nädip onu en atasına da saygısy, sylagy, hormaty ýokdur o çağalaryň. Bizim gelejegimizde, neslimizde gaty öz vermeli. Terbiýe konusuna hasam dikkatli bolmaly diýip düşünýän mene en atalar şu çağaňyz birine yer bereni bilen
5 minut ayakta durany bilen çoçagan bir ýeri kemelmiýär. Gaýta şoňa alkyş aýtdy, taňyr ýalkasyna aýtdy. Taňa kim terbiýe beren orta enen ataňa hormat hyýlag diýär. Hyýla görmedik hyýlagsızlara da pederiňe nälet, sen tohum tiýişiňe nälet diýerler. Şo gepleşeňde de bir azyjyk tonuňy üýtgedip adam şekilli enen ataňa näil hormat hyýla goýan ortaň daş töwereňdäkileri şolar ýaly hyýlagly bolmaly. Tüýjü de ýylany hiýinden çykarar diýe, yaman söz musulmany dininden çykarar diýe. Hoş söz sana bir urjak bolduranam, urdurmaýar. Mülakatlylyk, hoş sözlülük, güler ýüzlülükden entek ziýan çeken ýokdur. Şoň üçin en atalar haýyş mektebimdäki molumlarym şu gabat gelen köçede jemgyýet nerede ýalňyşlyk eden bolsa şonu aýtmaly. Şu musury köçäden deme şunu köçäni hapadama diýmeli, çagalara öwredi bermeli. Ýöne esasy en ata sen bir ýalňyşyňy düzeltseler oglum gaýdym şunu gaty görmegin özüňden uly bir zat diýäýse. Şonu diýen ullar etkiniň, ullar saňa erbet zat öwretmez diýmeli. Bize bir wagtlar şonu ýaly kulağymyza goýýardylar. Öýüňe mehman berse olgap turup bermeden hormatdyr ol. Oň bilen öreň ok bir ýeriň kemelen ok. Şu wagtlara öýüňe mehman gelse ýadyma düşdi de şey diýdiňiz bolin. Öýüňe mehman gelse aýdylan ýaly çagalar ylgap turup bir çay goýar, biri ýam saçak getirer, ylgap 3-4 çagyň orada her bir zat diýetdi. Şu zatlaryň gözüňde durdy, şu öňkü döwürde diýenler. Şeýle şu öňkü döwür. Öýüňe mehman gelse aýtdyrmadan, enen ataň aýtdyrmadan ylgap biriň çay goýarsyň, biriň çörek getirir, biriň saçagy ýazarsyň, biriň käseleri ýuwuşdurarsyň, şolar ýalykdy. Ana mehmanyda şeýledi. Innikiler gapsyny gulplap oturýarlar. Bular men şu ýoksuzlygyň alamaty da şonu görkezýärdi. Ýene şu ýerde Melika molum diýen zadyňy ýadyma düşdi-de. Mulaýym söz ýagşy söz ýylan hiýinden çykarar diýe. Şu John Kehon bir aýdan sözi bar-da. Köp beýlelerde başga her ştatlara gidip ýanky başga şäherlere gidip leksiýa berýärdim, bolin çagalamada seretmenden ýanky gözleýärdik diýe. Onuň şu bir ýanka tuttuk bolin niýe ýüzümi dama kurşörüp dur diýe, ýüzü awlyk ýallyýa. Şu gelse de gitse de şomur gabat gelmäň, şu gelmäkä giderlik diýe. Şoň gözüne görünmejek bolýardym. Ýüzünden niýe gar ýaýýardy diýe hemişe. Onuň oturdum pikirlenim diýe. Şu geldi bolin ýankyny indi neme etdim diýe. Kapıdan güler yüz bilen karşıladım ýankyny. Güler yüz bilen karşılap salam plany gelipsiňiz günaýdyň ana şunu ýalaky girdiňiz boýun güneşem çykdy çağlamada mene ýer şarp ýüzlerine hemmelen ýüzlerine nur ýaýa sizin geleniňiz gowul biz sizin kömeňizde gatmaýataj şunu ýalaky siz ýaly adamlar bir dünýäde köp bolsa da diýip diýe ýanky aýala bir gow sözleri aýdyp bara onun kapıdan sallım öýe bolýan niýe ýanky ýüzüme seredip diýe Ankara'ya diýe. Gözlerinem tegelip ýüzüme seredip durdy diýe. Bir gram men çekip diýe plany diýdi diýe adam tutup. Maňa diýe bular ýalyk odan, bular ýalyk mehirli ýyly sözleri heniz ömrümde hiç kim aýtmady diýipdir. Onuň oturup ýanky pikirlenýän niýe şu adam ýanky özi aýdan gurulýan adam özi psikolog da hem kandidat hem profesör onuň şeýdip ýyly söz aýdyp inniden eýlägem diýe her sapar kapydan girýär bolýan güler ýüz bilen ýer şarp bilen garşylaýanna diýe çağalar diýe serediňine kim gelipdir biziň nurumyz gelipdir serediňe gelin garşylaň diýen bolýan ýanky ýüzüne ýer şarp diýe bir gül ýanky bir işaret emele geldi diýe de ýüzüne ömür gülenini görmeýärdim şu diýe şolay ýalyň diýe. Seredip bakyp oturdum oýun diýe her gününni diýe ýer şarp girip başlady kapydan niýe. Serediňne ýanky Malika bolum ýanky diýen adyňyz adamyny ömür ýyly söz eşitmedik adamyny ýyly sözem ýankylar ütgedip bilýär-de. Ene şunu aýdaýyn diýdim ýadyma düşen wagty. Inni şu arada men Aýjagana söz bereýin, Aýjagan näme pikir edýäňine biziň şuňky ýaşlamyz
yankıyalı mehir sözleri zar mı ka ya inatan mehir sözüne zar mı ya daşta uruktan şular yalı gerekli premier diyeyne görüllü almayam ka nämeden şeyle bolup bilýär soňky döwürler hemmeler bir-birine bir hili hapa söz aýdyşyp öz mertebelerini düşürüp ýa-bir bolgusuz biderek zatlar üçin söýüşüp ýa-ni bir kiçijek zatdan ullu kandat ýatyarlarda meselem aýdaly bir kiçijek zat üçin söýüşüp durýarlar. Näme üçin söýüşýär? Sen şonu görüp durdyň häzir meselen şu momentalna 5 sekundyň içinde çözülüp biljegini görseňem şu kiçijek zatdan ullu kandat ýatyp uruşasy gelýär köp adamlar. Indi şu zatlar näme edenkä? Aýjagan mikrofonuň ýapyp. Salam vatandaşlar, salam Mehriban gelin gyzlar. Hemmäňde geçýänşi hemmäňi hoş gördük berdi. Şu ýanky Melika Moğolymyň aýdyşýaly şoňa biraz açyk goşaýyn diýdim da men. Neme bir türkmenne bir söz wada. Gadymdan gelýän söz ol neden ören spraýar, atadan ören söwüş soýar diýip bir söz bizde hemişe ulanýat da şu sözden netije çıkarıp her kim özüne gereğini edinýät da şonýaly şu diýjek bolýanym edasy maşgalada önüp öten çağany şu ilk welene ene ata terbiýe bermeli, öýden gören zatlaryny edýär çağa. Maşgalada näme edilýän bolsa şu zatlary edilýär çağa. Daşaryk çykanda mektebe gitsin, çağalar wagana gitsin. Şu ilk bilen öýden alýar diýjek bolýanym terbiýäni. Soňam galyberse de mektep moğulları şu iş bilen iş boýunça bir näçe mekteplerde bolmaly boldum da özüm ýörüýte gören şaýat bolan zatlarym şu esasy ýokary klas 9-10 klas okuwçylarynyň moğullaryny kapyny kakyp girdik gölenim. Onum oturya ol telefon oynap otur okuwçylar bolsam okuwçylarym şu telefon hemmesiniň eline telefon kalmagal bizim kapyny kakanmadan duymadylar da. Şu moğullar edýän oýunlary şmat şu telefon internet meýnäme internet ýok bolsa da telefona güýmenip okuwçylary umuman ýatdan çykaran şu zatlar diýjek boldum. Käbir mekteplerde köp duş geldik biz şu zatlara. Mektepde esasy terbiýe ýokdugynyň alamaty bu zatlar. Şoň üçin çağalar ýolda ýyzy köpçülik yerlerine, cemiyetçilik yerlerine özlerini alıp barışı gaty pese düştü. Şu zatlaryň ýoklugyna bizim döwrümizde bizine 50 ýaş döwrüde bizim döwrümizde bu zatlary bile hiç kim öwretmezdi. Biz öýümizden, maşgalamyzdan gören zatlarymyz edýätik da. Özüňden ulyny syýlamaly, salam bermeli. İlk salamdan başlanýar zat, şu zatlary bize beýnimizde guýlandy. Biz şu döwrüň şu ýaşlara, şu çağlara indiki görýän zatlary gaty kyn şolary alýan zatlary diýene şu mektepde bolýan zatlar jemgyýetçilik yerlerine avtobuslarda, ýollarda, duralgalarda duran bolsa da çivit çakışyp ýaşaçyk okuwçy gyzlar çivit çakyp sakys çeýnäp bir hili özlerini gödek alıp barýarlar da. Şu zatlara hemmesi şu terbiýäň alamaty diýip düşünýän mene. Ýa, ine şu sözüň agdynda aýjagan ine meselem moğulum mektepde moğulum öz sapagy başlaýar, şu sapagy başlamanka şu bir ýere gitmeli bolsa magazyna ýene öz işlerini edip berýän eken moğulumlar o sapak wagtyna çağalara diýe ana diýe klasyňyzda geçip hapaken gelýänçe bu bork edip goýun diýip diýe çykyp gidiberýär diýe. Onuň gitýän magazyna bazara gidip öz işlerini edip gelýär diýe. Ene mektebiň moğulumlary ne şeýler terbiýe berýän eken. Şu diýene şu terbiýe gaty ähli tarapdan alanyňa terbiýe gaty pese düşen. Şoň üçin çağalar gören netýär-de näme şu moğullaryň şoň ýaly terbiýe berse sen gören zadyny etjek bolýarlar olar. Internetde telefonu seredip okuna umumy ýadyndan çykarýarlar sapakda bir hili jogapkärçilik ýok ertir öýüşini bizim döwrümizde ne hilepdi biz misal üçin biz özümiz alamyzda
bir beşlik alsa şoň senin beşlik almany öýüňe gaýdasyn gelen okdy. Şu derecede okumuz kızykly gitýärdi. Soýul döwrem bolsa bir azam bolsa jogapkärçilik bardy da. Okumy silaş tarapyndan bolsun. Soňky döwürde näme gaty pese düşdi hemme zadymyz. Hemme terbiýeçilik, umuman terbiýeçilik gaty pese düşdi. Täze Türkmenistanyň şu zatlary ilk bilen şu zatlary göleňine tutmaly diýip şonu pikir edýän bolýar mena bilem ok başgalarına nähil pikirde. Ya ene şu wagt bir döwür ýadyma düşdi de biziň döwrümizde hindi kinolar gelýärdi kluba. Klub party ýanymda onu. Mektepde meselem ene şu klubda kino we plança da tagat şoňa adam adrak barýa biledem alyp bolýar da günnüzki seanslaryň akşamkylary ölçüp bolýardy. O oturam gün bolýardy. Şo o kluplaryň akşamky seanslary. Onuň bir mektepde seretdik bakdyk molum gelen ok birsem akylly içimizde akylly biram bardy. Sagat zakwan moýunça diýe molum 15 minut garaşmak bolýar. Eger 15 minutdan şo molum gelmese gitmek bolýar okuwçylary diýip da okuwçylarymyň biri. Bizem mara 15 minut garaşdyk molum ýok. Yürün gidelim barymyz üýşüp 30 okuwçy barymyz üýşüp şo klubdaky hindi kino gitdik da olin ertesi güni näme olar. Onuň ertesi güni barymyz zawçyň kabinetinden salýan molum şo sapakdan gaçanmyz üçin bir sapak okumadygymyz üçin seredin gödüň ötüre 80 bilemok 5-nji ýyl my 86-njy ýyl my adman şonu ya 87 mi 86 87 şo hindi kinolar gelýär wagtlarda onuň zawçyň kabinetine yüzümüz sallaşıp hatara durduk inni hemmemiz sığamız yok da zawçyň kabinetine borin birden salýada föw çykarýa ikinji salýa föw çykarýa bizim yüzümüz sallap dur gaçdyň sapakdan hawa gaçdym nira gitdik ay kino gittik onu şeýdip çykaryp ine biz bir jasapar ömrümizde bir jasapar sapak gaçyryp gördük de bir jasapar ýadymdan hiç çykmaz şoň üçin ullukan maskara etdiler bizi. Şu ullukan problem etdiler şonu mektebin zawçyny çen direktoruna çen gelip ýygyna gedip okuwçylaryň şular ýaly etdiler bizi. Gaýdyp gaçma ýaly etdiler de. Ine terbiýe näil berilýän eken öňkü döwürde. Deňek görýän bolyn. Ine şu ýerde ýene bir zat ýadyma düşdi şonam aýdyp geçeýin. Ine de bir psikolog bar ýanky Türkiýede psikolog belki onu biziň dinleýijilerimizden dinläp bilerler, kitaplaryndan okap bilerler ady Doğan Cüceloglu. Onu sizem tanıyansyňyz hemmeňiz Türkde ýaşaýanlar. Ine şo näme diýe, ine meselem diýe çağa terbiýe niýe aslynda ene berýärde köplen şolin bir ene hat ýazypdyr. Şoňa hat ýazypdyr. Men nipdir ýaş wagtlarym düşünmeýän ekenim, gaty köp işleýärdim. Ýerden sagat 6-7 gidip akşam 6-7 gelýärdim. Çağlarım meni görmäne zar ekeni, meni göresi gelýän eken diýip şeý diýipdir de. Onuň muny inni ýanky neme diýe? Akşam ara gelýän niýe çağlam ılgap öňümden çykýar gujaklap goýun. Bar aýrylyň diýip diýe kowuşdurýan diýe ödümem diýe kuchnya barıp nahar pişirýän niýe. Bu men kellemde diýe uzak gün çağlam aç olanlar gelip men nahar pişirmeli diýen düşünje bar mende diýe. Şo aýagylaryna nahar pişirýän çağlam garny doýranşlar açdyr diýip asıl olur diye menin mehremedar ekenniye. Olur açlıktan ölmez diye, çağı açlıktan ölmez. Ama olur menin mehremedar ekenniye. Onun bir nahar pişirip da iyi biçip bolýarlar ama pasuda yup başlayan niye. Çağalım diye, pasuda yup bolam son yine daşma üşýärler diye. Bir ayağımdan yapışýar, bir gujoğuma girýär, bir nimetçek bolýar bolyn niye. Şu saat 8-9'lan tögörügi inni bir oturup bir arkayn bir çay içeýin niye on daşma üşýärdiler diye de. Menem elime diýet şıppığım alıp diye kovulap başlayan çağalar. Hani bolun yatın deyip diye. Hemmeleri kovulap barıp kravatlarına min yatar yal edip kovulaştırıp yatıryan olin niye. Asıllıya onun meri 20-30 yıl geçti diye de. Bağışlan. Onun meri 20-30 yıl geçti olin niye. Şol ödünün yaşlıklarını yatlap ödünün ahmırlarını şu kağıda geçirip yadıptır da yan hayal. Onun bana uğradıptır şoňa. Indi bu taýda näme diýmekçi bolýar? Şol wagtyny iş näme diýe, ine işleýän adamlar aýdýar-da, harsyryp diýe, işläp diýe, dünýäniň bar puluny gazanyp bolanok diýe.
Yöne bizim İngiltere adamız çağaların terbiyesi diye. Aş çağalarıma bolsun şular aç olmasın. Aşlan koğuş yok, şulan köyne yok, ya şulan dengduşlarının arasında dilleri gıyska olmasın. Nip adam pakir işlep hartırıp edir karınca yalı işlep qadan yada dinge çağaların karnını doyurulya. Emma ayalı başka ne biz emma çağalamadın terbiyesini yahtan çıkarıyaz. Şol gerekli zatlar deyip fikir edemiz o. Ine sonku dövür bolup geçen zatlar, ne şular ya zatlar. Önkü dövürde, ine 50. yıllar aydayla, 50. yıllarda şol ine Amerika'da 12% ayal maşgala işleyen ekeni. Qalan 88% işleyen o ekeni. Şo dövürlerde. Şol dövürlerde çağa dövürdün mü çağa feretmeli, çağa vaspitane vermeli diyen global ne yurdun içinde düşünce var eken, şolar yazakon var eken. Ondan gittikçe 70. yıllarda yankı 50-55% ayarlar işlep başlıyor. Ene bu atını 2020. yıl, 21. yıllarda eyyam ayarların paçti 90-99% işleye. Olup 2 yerde işleyeler. Ondan yanılmış zatları. Şu ne statistika şu. Ayarlar ne derecede işleyeler. Demek çağalara hiç kim terbiye beren ok demek şu. 90-99% ayarlar işleyen olsa demek çağalar öz uğruna naparizvol sütbüy diyere öz uğruna valni cılavını göyverilen attoliyere şongal öz uğruna göyverilen ne çağalar şeydip yetişiyorlar. Yani şu arada menin aytacaklardım yine belki Gülloğan koşulup bilen ağay diyene Gülloğan bağım karşıyordu. Girip bilen Gülloğan girip bilen ne içindir? Başka şu meselede aytacağınız var mı? Olya şu brada koşayın şoňa ýaňky Gülloğan yok bolsa şu ne 90% ayallar işleýär diýene şumada 100% madyr diýene sebäbi kimi görseň Türkiýede ýa-da başga ýurtdaşyna işläp çağalaryny eklemek, çağ öý gurmak, öýüne on almak, mun almak çağalaryny eklemek de aladasy ayallaryň egine düşdi. Soňky döwür bilýärmi, şu 10 ýyl, 15 ýyl bolandyr. Ayal maşgalalar tutuşlugyny diýen ýaly öýüni taşlap, çağalaryny taşlap, emzikdäki çağaçyklaryndan taşlap gelip işläp ýörler. Kulçuluk etip ýörler. Ondan soň terbiýäni kim berip biljek bilemokda, şu zatla gaty gynandyrýar da. Daşy çağalaryny öýlenen toýuny zadyny hem görüp bilen oklar o taýda toy tutmak bir eneňem arzuwy, ataňam arzuwy çağasyna. Şu zatlardan hem mahrum boldudan denan maşgalalarymyz. Nädil kynçylyklar başdan geçirip ýörler şu taýlardan. Türkiýede esasam Türkmenistanyň köp ayal maşgalalarynyň köpüsi Türkiýeden. Şu 90%, 99% diýen näsen şumat mene pikir edýän 100% mamka diýen çağaçyklaryna terbiýelep bilmän, şolary bir issy mähir bilen gujogyna alyp bir issy mähir bilen şolary seretip bilmeýän enelerimiz gaty känne. Şu zatla gaty gynandyrýany. Ýa. Doğru, Aycahan doğru. Malik abla sizin koşacak zatlarınız var mı? Havaylar benim şu tayda bir aytacaklardım çağany asnanly terbiýelemeli enata hakyky. Ýöne şu 3 hurşluň arasynda terbiýelenýär. Jemgyýet, mektep, enata. Onu käbir enata mektepde molum bir gatrak diýse-de üstüne algak gelýärler dörrüw. Sen men çağama näme üçin beýle diýdin? Moluma kömekçi bolmaly olur. Bir-birine. Ertir başyňdan çykýar şo çağa teň. Ertir moluma dil gaýtaran, saňa el gaýtarar. Gynansaňam şonu ýaly nemeler baram şolary ýaly çağalar. Indi diýjek bolýan ýan kaýdyanyňyz. Gaty dogry şo çağalara biz mähir berip bilemiz ok. Şo 5 manat bular gowja iýsin, bular gowja geýsin. Şeydip karsurya sanim asnavnoy zady unutýas. Zady açlykdan olar bir gün 2 gün aç bolana da ölmez, Allah ýetirer. Ýöne terbiýesiz bolsa onda biz hakyky öldürýär.
Prosto suşistva etbirin ruhu var çağalan. İçinde insan olmaya olan. Ana biz unutyan adımız çok psikolog doğru aydıptır yankı bellek geçişiniz katı doğru. On ruhunu terbiyelemesek onu biz katı yanlış koyuveriyat. Men nedir ki diyecek koyanım biz o vatka doğurdu hakikam çağalara hükman kursağına koymak gerek gel son aslında zannına bağlı tebebi. Ena tamama babasından hemmetinden şu dadı görüyordular. İnne hazır kıyaslar mesela şu Türkiye'de getiriyorlar. Ena tası fikretler şular arkayın işlep diyor oğlum kıydım deyip. Yönü olan derdi ne emet görünür bir Allah biliyor. Hemmeti der oğullar ama gatı o görürler ya çağırlar ama. Yönü sen çağırın eğer doğru ve düzgün yer terbiyelep yetiştirsen giyliksin dünyanın ağır ucuna gitse de sen arkayın olayan şu çağırında. Son bir elbet yola girmeyeceğini, bir bozgukçuluk etmeyeceğinden arkayın olup bilen. Ondan mektepte de muğlumlarım terbiye berýän ama bermeýänlerim badyr. Men olara hiç tahtijekler. Edil häzir bilime gatty üns berilen ok, gatty pes. Bilim hiç berilen ok diýenýär. Eger okuwçy şolaň eliniň, şolaň önümi de muğlumyň önümi şol okuwçy. Eger şu muğlumyň elinden çıkan okuwçylar şu bolsa diýmek o muğlumlar işlemendir. Hiç iş görkezmendir. Yöne pulun alıp yatan olya. Doğru. Ana şolar diyecektim. Ya bize döwrümizde muallimlerimiz söýýärdi. Hanten bugün näme kap geldin? Şu bir berilen temany bilmesen, siz näme diýärdi? Şu sözi muallimim şu sözi kulağımdan giden ok da nidim. Sizin näme diýä, bärik diýä gaty parta saklamaga geldiňizmi? Geldim eşek, gitdim eşek diýen sözi ýadyma düşýärdi. Şu sözi gaýtalýardy, şu geldim eşek, gitdim eşek gaty partan saklap oturýaňyz. Siz näme diýärdi? Şu jemgyýetiň diýä, döwletiň diýä sütünü bolmaly adamlar siz diýip bir söýýärdi şol. Yaman gowy näme söýýärdi. Şu sözleri derman ekeni. Düşünsen var, şu sözler derman ekeni. Şu sözler bizi diýmek şu näme getiripdir. Şolary eşitmedik bolsak onu bizim şu ýaşlardan tapawydymyz bolmazdy. Ondan bizim neslimizden söz bizden görerler ýa-da. Şu diýjek bolýan bizimkiler şu häzirki ýaş nesil gaýta bize öwretmeli. Köp zatlar indi bizim bilmeýän ýalňyşlanmady. Ana şonu öwretýänler emma töweremek aty gowy şol enatalan öňünde men başaýan şeýle çağlar ýetişdirenden. Ýöne gaty hapa dilli bir jemgyýetiň içine opşuwda özüni alyp barmaýan gaty bodok nemeler bar. Olary da näme? Pederiňe nälet diýilýär türkmençilikde. Ýöne şo gepi eşitdirmejek bolmaly. Kinek diýerler garasyny gör gyýdyn al, garasyny gör keçesini al, enesini gör gyýdyn al. Şonu oýnamana diýmendir. Ene ata terbiyeli bolsa planyň gyýda adamdyr diýerler. Gaty gowdur şonu alsak da ýüzümiz utanmaz diýilýärdi bir wagt. Ya näme diýilýärdi? Enesini görde gyýdyn al, garasyny görde biýdin al diýär. Biýdi tawartda. Biýdi. Ana ene dilimizde muny diýerdiňne. Mun şoňda. Şu bizim ata sözlemeden mara yönelük aýdylmandyr. Şu sözlerden many çykarsan gaty diňläp otursaň many sözleri şolaň hemmeti. Hawa şol akıl bilen adama şol akıl. Ya inniki bolsa inniki yetişýän ýaşlar bolsa terede öýüp oturýan bolyn muallimler şo bolsa terbiýe berilmeýän bolsa mekteplerde enesi atasam öýünde ýokda türkde bolsa biz onu bir topor bir giden näme yetişdirýärse bir aňsyz düşünjesiz terbiýesiz bir-birine syýla hormatsyz bir giden şular ýaşlar ine şular meni döwletiň sütüni boljak ine şular mı diýip soraw berýärde özüňe. Ana şular ýaly ýagdaýlar gelinýärler üstüne goşjak zatlaňyz bolsa. Ayna goşjaklarymyz şu täze Türkmenistana indi bu zatlara hiç ýol bermediler. Her kim öz ýerine o boşsa bol şolam işine jogapkärçilikli bakmaly.
Ay ben o borçtan ay terip süpürdüm bol dimeller. Her kim öz yerine, oğlumam öz yerine işine cevapkärçilikle teretse, son önümünü fabrikada işleyenim kaç stos bilen çıkarya. Oğlumam şon ýaly okuwçy vermek bolma, jemgyýete nesil vermäne çalışmaly. Her kim öz yerine goýja hakyky işlemeli. Insap bilen vicdanyny eline goýup işlense, belki bular ýardatlar inne gaýtalanmaz. Ýöne bu ýaşlanmadan bir zat edip terbiýelemeli. Ne bir psikologyň sözü bar, size gabat gelensiňiz. Bir sany jahilliýe kämil jemgyýeti paramparça edip bilýär diýe. Doğru. Ana. Doğru, hakikaten. Ondan şol atlar jahilligi aýyrmaly. Şolaram jahillikden. Ay oğlum ýerim ağzyndan kynal. İýemenkiler. Şol ýaly diýerler, men garnaşlamda adamda işleýärne, möjek gelýär bizimkiler. Ol biriniň rızkyny alyp ýemek möjeklikmi? Yok. Ana ne doğru gaty Ne doğru? tersine ýalňyş, gaty ýalňyş terbiýe berýärler. En atan düşünjesi şol, otursa gürrüňle çağalaram, näme oýna o Türkada gloklar şonno diňleýärler, her şeýle bolmar ekeni. Gaty ne doğru? Birini allap, on rızkalyny alyp ýemek, ol enes atasy on edermenni puonýandyr, aslynda ol bir ýalňyş zat, birini allap, birinin rızkalyny almak, sen birini aç koymak diýmek, sen birini taladyň diýmek, talaňçylyk ol. Talaňçylyk. Edermenlik däl, ol talaňçylyk. Bizim döwrümizde biz utanırsalar, oýly çarymda şunuň edeniň ýalňyş diýse utanyp gezýärdik. Bir goňşumyz bir zat diýse, şoň ýüzüne seretmän utanýardyk. Bir ýalňyş häsiýet etsek. Bizi jemgyýet düzeden wagty ýalňyşymyzy biz utanýardyk, şonu gaýtaramajak bolýardyk. Ama bütün dünýä bilýän ýaly ýem seni şonu bir üns vermeseň avtomatdan suw içýärdik. Gazirowka bir wagt. Soň bir daýda ýanyna çagat bar eken, bizim onu görmedik de mektep okuwçysy bilen dom pionýerde çykyş edip mektebe gaýtyp gelýär. Algak geldikde suwsap, özara gürleşip, gülüşip suw içip dursaň ol garaşyp dur ekenne. Soň bir ýaşly geldi derim. Utanaňyz okmy diýdi. Ölüp barýarmydyňyz suwsuz diýdi. Bu çaga suw içirjek görüp dura diýdi. Hay siziň ýaşlaryňam diýdi. Bor diýdik utanyk. Şonu hemmekşi bilýän ýaly awtobusa binemek soň şu awtobusdakylaram şu ýagdaýy gören ýaly amala şeýle utanyp bardyk. Barýançak. Häzir jemgyýetden biri men ofşystowadan Chicagada birini şu musor köçe atma diýen, şu ýanky diýen oglanlar berer maňlaýmy. Hakyky. Biz molumdan durýardyk diýe, ondan o Chicagada sen nähili olana diýen molumyň ol. Bir zat ýadyma düşdi, şu awtobus ýanky o общественный transportda bar. Ne yerinen turman, yer vermen oturýa ýaşlar bolyn, ýanky bir ýaşly adam men häzir 80 ýylyň gurulny diýen. Ýa-da awtobusyň ýa-dyny neme ýaşlar oturýardy. O mahallar awtobuslar 4 köpükli bahasy. Ýaşlar oturýardy, ýanky ýaş çağalar neme mektep okuwçylary ýa studentler bolsun, ýa-da oturýardy şu ýaşlar. Onuň ýaşly adam biri girip neme öňrak ortarakda oturan ýaşlara yer vermedi-de. Ýaşlar onu durdu garaşda eýlesine wagt ýaşlaryň içine girip durupdy. Onuň seretdi yer vermedi oýun. Bäh diýdi. Näme siziň diýdi, eneňiz ataňyz diýdi, terbiýe beren okmy, siziň molumlaryňyz ýokmy? Ýa siz mektepde zat okumadyňyzmy, okaňyz okmy? Size ýa aýdylan okmy mekteplerde? Ýaşly adamlar girene yer vermeli diýdi. Ýanky öwet bara, ýanky ýaşlar köp ýerinden turdy da, ýanky ýerinden turup hersi yer berjek boldy da, şo utanyrdy da şol adam. Ýanky ýaşlar utanyrdy awtobusyň içinde. Olin men şoň ýalaky sluçylara gabat gelýärdim. O ýana köp gabat gelen ok, ýana näme-de bolsa ýaşlar turup da yer berýärdi. Yer berýärdiler. Şoň sluçylaryň bolýardy köplenç.
Ine şular ýaly biz nekip bolsa täze Türkmenistan gurulanyny çağalary biz baştan ayak baştan täzeden terbiýelep başlamaly. Dogry düzgün terbiýe bermeli. O edep terbiýe, ahlak ýa-ni özüňi näýil alyp barmaly, ulyny sylamak, ine şu elementarny bir terbiýäniň iň elementarny görünüşlerinden biri-de. Ýokary gidip oturmaýyn. Iň elementarny görünüşlerinden iň bolmanda ýerden turup ene ataňa bir salam bermek. Ne şular ýaly terbiýeleri çağalar görmeýe häzirki çağalar gynansak da enesiz atasız mekteplerde mol bilen terbiýe berişini özümüz görýäs. Öýe gelen taňlaram köçe terbiýeleýär. Onu gynansak bu zatlar dogry zat. Onda näme gelinler sag bolan gatnaşanyňyz üçin bugünkü gepleşige emma gullogan girip bilmedi näme üçindir. Gynansak bu ýerde minutumuz azalýa, 1 minut wagtymyz galy. Bizim tomoşaçylarymyz bilen watandaşlarymyz bilen hoşlaşalyň onda. Bor, sağ olun vatandaşlar, indi gepleşiklerimize çelim. Hoş sağ olun. Sağ olun vatandaşlar. Bolýa sağ olun, gelinler sizin hem wagtyňyzda sarp edip geleniňiz üçin, goşulanyňyz üçin, gürrüň gyzykly gürrüňleri bereniňiz üçin sağ olun hemmäňize. Yine görüşürüz.